Aşşabadyň döwlete değişli adyk dukanlarında ve sowda nokotlarında 4 ay ara kesmeden soň bütün towuk eti peýda boldy. Emma olaryň köpüsinde aljylary towuk satylmaýar. Dukan satyjylarynyň ençemesi bularyň satlygy däldi. Diňe barlagçylary towuk bolçulugyny görkezmek üçin goýlandygyny aýdýar. Towuk etini satyp başlan käbir sowda nokotlarında bolsa, nowata duranlaryň sany yüzlerçe adama ýetýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 6 dekabrda paýtagtdan maglumat berdi. Hoca Bana Durduýew köçesiniň ugruny ýerleşýän 9-njy dukanyň girilgesiniň çep tarapyna gapysy aýnadan edilen içi görünýän sowadyjy goýup onuň içini towukdan hyryndy doldurypdyrlar. Onu towugyň 1 kilogramynyň 21 manatdygy hem bellenilipdir. Dip habarçymyz belledi. Ýöne köçeden geçip barýan aljylar dukanyň içine girip satyja tovugy satyn almak isleýändigini aýdanda olara şeýle jogap berilýär. Beýle hedillik nirede bar. Meniň çağalarymym 4 ay bäri tovuga garaşýar. Bu görnüş üçin goýulan towuk. Barla gelende dukanda towuk hemişe bolmaly. Emma ol aljylara satylmaly däl diýip anonim şertde maglumat beren Aşşabatly ýaşaýjy bir dukan satyjysynyň aýdan sözlerini titirledi. Dukan satyjylarynyň sözlerine göre sowda pudagyna gözegçilik edýän resmiýlere dukanlara aýlanyp olarda adyk şol sanda towuk bolçulugynyň üpçün edilendigine gözegçilik etmek tapşyryldy. Suunlar bu barlygçylar gelende hamaly hem zat bolçuluk ýaly edip görkezilmäge çalşylýar. Bu usul häkimetleriň paýtagtdaky daşary ýurt diplomatlaryna we halkary gurumalarynyň wekillerine towugyň satywdy tapdyrmaýandygy baradaky maglumatlaryň galpdygyny görkezmek siýasatydyr. Dip döwlet dukanlarynyň biriniň satyjysy anonim şertde habarçymyza gurrun berdi. Paýtagtyň dukanlarynyň aglabasynda indi 4 ay çemes wagt bäri bütün towuk tapdyrmaýar. Bazarlarda 1 kilogramy 35-40 manatdan satylýan bu towuk döwlet dukanlarynda 21-27 manat aralygynda bahalanýar. Yeňillikli azyk haritlarynyň hataryna girýän bu towukdan her ele bir sany satylýar. Bu aralykda habarçymyz paýtagtyň käbir dukanlarynda we bazarlaryndaky sowda nokotlarynda bütün towuk etiniň satyga çykarlandygyny hem habar berýär. Munyň bilen bagly dukanlaryň şol sanda Altyn Asyr Gündogor bazaryndaky sowda nokotynyň öňünde yüzlerçe adamdan ibarat uzyn nowatlar emele geldi. Adamlar bir towuk satyn almak üçin ençeme saгаtlap nowatda garaşmaly bolýarlar. Köp adamyň nowaty ýetende towugyň gutarandygy aýdylýar. Towuk hemmelere ýetmeýär diýip ýagdaýlardan habarly Aşşabatly ýaşaýjy anonim şertde aýtdy. Käbir dukanlar bolsa towugyň satywyny hayal amala aşyrýarlar we ony boldugundan uzağa çekýärler. Dukan satyjylary munyň sebäbini ýurdun sowda we daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrligi tarapyndan dilden berilen görkezme bilen düşündirýärler. Görkezme laýyklykda her bir towuk bir alja 5-6 minutda satylýar. Bu usul bilen dukanlarda towuk sowdasynyň hamana hemişe gyzgalanly görnüşde alınıp barylýandygy görkezilmäge çalşylýar. Her dukana günne 40-50 towuk bölünip berilýär. Bular adaty görnüşde satylsa 1 sagada ýetmezden satylyp gutarýar. Ýöne görkezme esasyna satylan towugyň sowdasy ýerdenen öýleneçine dowam edýär. Ilatda her haçan barsaň towuk satylyp dur diýen pikir, düşünje dörýär. Bu bayramçylyklaryň öň ýanyna häkimetleriň emeli adyk bolçulugyny döretmek tagallalarydyr. Dip dukan satyjysy anonim şertde habarçymyza gurrun berdi. Azatlyk bu ýagdaýlar barada paýtagtyň häkimetlerinden şol sanda sowda we daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrliginden kommentari alyp bilmedi.